Mähriban ildeşler! Indi syýahat etmek, ýurt görmek, dynç almak hasam amatly boldy. Pursady elden bermäň! Turkish Airlines awiakompaniýasy Aşgabat, Stambul, Aşgabat ugry boýunça petekleriň bahalaryna arzanladyş yglan edýär. Howlugyň! Bu ugur boýunça petekler arzanladylan bahadan şu ýylyň ýedinji awgustyna çenli satylýar. Olar boýunça uçuşlar bolsa 31 nji awgusta çenli amala aşyrylar. Tomus geçmänkä özüňize, öz ýakynlaryňyza üýtgeşik ýatlamalary sowgat ediň. Türkhowaýollarynyň Aşgabatdaky şahamçasynyň hünärmenleri sizi gyzyklandyrýan islendik sowala jogap berer. Size iň amatly bolaýjak ugry hem-de uçuşyň senesini saýlamaga, petekleri bronlamaga kömek eder. Mundan başga-da siz bu ýerde uçarda orun saýlamak, iýmitlenmek, goşlary daşamak ýaly goşmaça hyzmatlary hem resmileşdirip bilersiňiz. Turkish Airlines awiakompaniýasy ýurdumyzyň ýolagçylaryna Aşgabat, Stambul, Aşgabat ugry boýunça hepdede 11 gatnawy hödürleýär. Iň ýokary derejede rahat syýahat etmek isleýän bolsaňyz, Stambula çalt hemem aňsat barmak isleýän bolsaňyz, hiç hili kynçylyk çekmän iş saparyna ýa dynç alşa gitmek isleýän bolsaňyz, Turkish Airlines-iň müşderisi boluň. Arzanladyşyň çäklerinde ekonom klasyň ýolagçylarynyň petekleriniň bahasy 525 amerikan dollaryndan başlanýar. Ýokary amatlyklar bilen syýahat etmegi halaýanlar üçin bolsa biznes klasynyň petekleriniň bahasy 1250 dollardan başlanýar. Habarlaşmak üçin ähli maglumatlar siziň ekranlaryňyzda mähriban.